şirketi halkara hawa meňninde hoş geldiniz. Howanyň temperaturasy 31 gradusdy. 2 ýyldan bäri Türkmenistana giriş çykyş ýollarynyň ýapyklygy derarly, ýurt daşynda galan türkmen watandaşlarynyň öz ýurduny, ýagny watanyna gitmek islegi esasy düşünjeleriniň biri bolup galýar. Ýakyn günlerde Eýran döwletiniň üstü bilen ýüzden gowrak türkmen watandaşlary Türkmenistana gidendikleri aýdylýar. Habar berilişine göre Eýran döwletine gidenler 150 Amerikan dollar uçar biletiniň bahasy $80 bolsa Eýrana giriş ruhsatnamasyny, ýagny viza alandyklary aýdylýar. Eýran döwletine gelenlerinden soň bolsa mihmanhanalarda günlük 10 Amerikan dollaryndan töläp, ortaça 25-30 gün galandyklary we ondan soň Türkmenistan tarapyna geçendikleri habar berilýär. Türkmenistan tarapy Eýran döwletine galan öz watandaşlaryny içeri kabul edip almak mejburiýetinde galandyklary ynygtalýar. Bular ýaly waka Özbegistan döwletine hem bolandygy, ýüzden gowrak türkmen watandaşy öz topraklaryna Türkmenistan Özbegistanyň üstü bilen gidendikleri aýdylýar. Emma Türkmenistan tarapy bolsa şonda da öz watandaşlaryny öz ýurduna kabul etmekden el çekýär.